İçeyim. Şu özümün 3 balam, o 2 balanın terbiyele bardağını bir de yıkıldım. Bardağı verdim, kıynalıp yürü, ortalar tez ötüm. Benim kaynagan baldar olup, çarım erteli ölüp kalan şularda otarsız terbiye kıldım. Kızlarım cerden verdi, kızlarım biri okuyucu oldu, öttü okuştan. Aylık alatı domalda, biri tigüçülük oldu, onun küçüğü, en küçüğü hükümet bu. Hükümette buğatır oldu. 10 yıl bana özdü işledi buğatır olup. Şular beni karab, şular jakşı karadı. Jakşı yeni olcurdum. Başlı oğula, cemen dürbögülü, jakşı tertipli adam bolsaňar, jakşı önü gösüňör dep bularga men jakşı baldar, bu kızlar jakşı bardy gele. Jakşı aynen. Şunda kowulup endi. Mana zamanyňar tınç bolsun, jakşı bolsun. Jakşı önükken oýlagan adamyňar kesin silerge çoň bolup. Endi maňşygan karynyň tilegi şulendi. Oýlagan adamyňar şaýlansyn da Huda halysy endi. Biz okşoňam Hudaýdan tilep atar. Ýakşy ogla. Endi Huda halysy jakşy zamanyňar okuşdan baldar jakşy okup atat, jakşy bolup atat. Jakşy jürgüleýän näýindir. Hudaýa ömür sığarga bereke bersin. İnsap oýlaryňarga jetgile, maksatyňarga jetgile Allahu ekber. Baldarymdy jakşy aýtganmyn. Atalary hem jakşy momin biröň nimesin jegeni bu atalary hem baldar tartdy. Men hem özüm şeýerdin kızymyn. Men hem bir özüm bir nimesini oýaka beýaka kıwadym. Baldarym maňşyş boldu, jakşy boldu. Jakşy tertipli boldu. Baldaryma jakşy biröň hakyny jebegin, beýbäj basbagyn. Siler juda jakşy adam boluşuňar kerek endi. Silerin ataňar jakşy adam edi dep. Men özüm hem atanem jakşy adam eken, men endi şeýerdin kızymyn. Mana şunday jakşy günler bolsun endi. Oýlagan oýlaryňar bolsun aýnan. Bardygyňdan. Jakşy tileklerim maňşon karlar tilep oturat da silerge. Jakşy bogla, zamanyňar tınç bolsun, jakşy bolsun. Kırgızstanyňyz oýlagan oýlaryňarga jetip, şonu bolsun. Hudaýa perwerdigar jakşy bolup önüge bergile. Allahu ekber. Darmanbay Sıddık Orta Mektebi'nin fizika mugalimi bolom. Men klasım menen 5-nji klas. Biz bugün Orozbekov aýal hökümetiniň Uçkun aýlynda 93 ýaşdagy Toktajenin üýüdöbüz. Bıйыл prezidentimiz ыйман, адеп жана маданият жылы деп белгиледи. Ошонун алкагында мектепте көптөгөн иш-чараларды өткөздүк. Бүгүн 1 октябрь карылар күнүнө карата айылыбыздын ак сакал карыларын куттуктап жүрөбүз. Jakşy oglaýan näýindir. Belli. Mına kampir 93'e kiriptir. Biz hem şunday bolup 93'e kireýin degili. Kıwadı. Şunday eşikde jürgüle, üýlerini jeýlanyp, bardygyň jakşy ogla, ömürsüňarga bereke bersin, zamanyňar tınç bolsun aýtdymy? Tınç bolsun. Bizger gidey jakşy jürebergile. Allahu ekber. Oldu. İbrahim telefonu boş kaldı mı? Ya. Belgin